Owasanda Talibanın Qandahar velayetindaki etraf polisiyasının baş edarasına amal aşıran hücum neticesinde 5 söwüşücü, bir polisiya ofiseri ve paraha dilatdan 4 adam öldürüldü. Polisiyanın metbuat sözçüsünün berýän maglumatyna görä Maýwand etrafyndaky hüjüm bombaly ulan partladylmagynyň ýany bolan ok atışyklar bilen dowam edipdir. Gunwatarın güýçleri şu ýylyň ahirine çenli özleriniň iň güýçli uruş goşunlaryny Owasandan çykarmaga taýýarlyk görýän mahaly Taliban öz hüjümleriniň gerimini güýçlendirdi. Ermenistanda Sovet döwründe gurulan hime zawodynyň ýüzlerçe işgäri premier ministr Hovik Abrahamyan bilen duşmagy talap edip, Yerewanyň esasy hökümet binasyna tarap ýürüýüş geçirdi. Olar özleriniň fevral aýynda işden boşadyljak barada mälim edilenini aýdyp, özlerine öňümüzdäki 2 ýyl üçin aýlyk haklarynyň berilmegini talap edýärler. Täjikistanyň paýtagty Duşanbede ýurdun merkezi saýlaw komissiýasy öňümüzdäki ýyl geçiriljek parlament saýlawlaryna ara alyp maslahat etmek üçin duşdy. Täjikistanyň parlamentiniň aşağı köýüne deputatlary saýlamak goýunça ses berişik mart aýynyň 1-ne geçiriler. 27 martda bolsa parlamentiň ýokarky köýü üçin deputatlar saýlanar. Täjikistanyň 2010-njy ýylda geçirilen soňky parlament saýlawlary Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň gözegçileri tarapyndan tanqid edilipdi.